Hemen salam. Bu abzorda en küçük maşin. Yani bizim abzor eden en küçük maşinimiz Deo Tico. Kok Jiguli, kok Jiguli. Island'da sevgimizde Jiguli. Hoş Nikuli. Hazır adını yanlış aytıp bilerim ben sebebi hat doğru aydılsın bilemok. Deo Tico edil Daşoğlu'da Tico diyorlar buna. Daşoğlu'da gatgo bilendir bu maşini. Marda men görmedim bir gedek. Aşkabat'ta da görmedim. Çerçev'de da görmedim. Balkan'da da görmedim. Aslında berde sürüyorlar. Sebeben Özbekistan'da da önürlüş maşin. Özbekistan'da popülerni. Ana sonunun bolup biler. Matizken berde buram şungalık Tico'larken. Bu maşin täzir 3 köşük bir ayda oturuyor zat yok. Maksimalini arzan edilen maşinda. Ayratin asobu klastır bular. Matiz bilen şular asobu klastik gidiyor. Asobu ayratin kiçicek edilen spesialini. Motor berde 0.8'lik gödöňeler. 0.8'lik ve 40 atım gücü. 40 at güç. Rashodu. 100 kilometre 4,5 litre yakka. Gödöňelimi? 100 kilometre 4,5 litre. Обычно maşinden bar diýen ýaly 10 litreden ýokarda. Bularda bolsa 4,5 litre. Şu wagt biz Daşoğlu'ň bir şäherçesinde. Näme şu şäherçeň ady? Gülistanna. Karoçy. Köne Gülistanna dämdi şu wagt. Köne Gülistanna oglanyň birine geldik. Şu taýda bar eken bu maşin. Şoň üçin reska gitkaç abzor edeýdim. Bu maşini ýaşuly balyga sürýär. Aslan o çölügi de balyga sürýär. Hiç ýyl batanok diýär. Biläňä şu batanok. 640 kilo ağırma. 640 kilo. 4 dolk götürüp bolýar mesele. Maşini eliň bir tüýünden tutdun kaldyrdyk. Karoçy başy diýgil şoňçyly batanok hemem öňü işleýär. Maksimalny prostoy edilen, maksimalny arzan edilen şu wagt berde bahalaryny soradym. $500 $1000 aralygynda gaty gowusy $1,500 diýär. Gaty gowusy oňam. Aňar başy. Maşina kondisioner ba. Ýöne bulan minusy şol ekeni. Köpsünün kondisionerde ölüyor. Aslan o köpsünün kondisioner çaltı ölüyor. Oňar bolnam kondisionerni. Oňar bolýar. Yine bir Tico'ň bahasy. Bu başka kondisioner oýmalmy? Ya özünkini oňar bolýarmy? Başka kondisioner oýmalmy. Özünkini hiç oňar bolmak. Näme şu adna razym kal. Material näme? Karoçy paşti 95% diýeli kondisioner ýok. Ya da başka kondisioner olar. Ana şolaň minusy kondisionerde ölüyor. Maşynyň daşydyna seredin oglanlar kiçijek. Motorny şu ýerde goýjak men size bir garş motorjy, bir garş 3 silindr. Gaz bassa gaz alýady. So görýär. Karoçy edil balyga zady gitjek bolsaň ta gaty gowy kondisionerini oňartyk bassyň batmasa bolu da çägäň içine batanok iň esasy. Daşydyna da öňüňiz baka beriň şuň alçyk. Bir kvadratny, ýa kvadratny Matiz bir açyk şuň restyling diýýän bolýar. Ýöne Matiz bu başgadyr. Ýöne ikisiniň klasy şol urdat. İkisam şol kampaniýanky bula Deo Tico, o da Deo Matiz zary. Onuň bu maşin 1991-nji ýylda çykarylyp başlany, 2004-nji ýyla çenli Polşada, Ruminiýada çykarylýar. Ünseren olsan köne kinolarda bardy. Ruminler zatlar şuňa kiçik maşin türýär. Ýadyňyza düşdimi? Şo Ruminiýada zatda sürülen köne kinolar bar da, şo taýda şuňalyk maşinler kendir. Polşada da öndürilenir bu. Ondan soň Özbekistanda öndürilir, goňşy ýurtda. O taýda Uzdeo dikdem näme? Karoçy Deo kompaniýa lisenziýa berýär, şo taýda Özbekistanda öndürilir. Şol sebäpden berde kän bolmak ahmal da şowdy. Zapçaşlaram berde gatken. Näçe diýsen ba? Ýöne kondisioner ýok. Kondisioneram hemmesiniki diýerler döwüp. Ýa aýtda bir zadyň maşynyň bahasy başga kondisioner goýdurmaly, özünkini oňartyp bolmak der. Salonda geçemizde olanlar içi darajyk edil. Mena sygýanna ýöne serawna o diýen bir udobny zady ýok. Oturmaň ýöne ýaňsyrdymy? Ýumşaklygy nälisene bir jowlaýalyk. Awa. Deo Южна Koreýanyň zatdyr. Kompaniýasydyr. Onuň şo öz lisensiýalaryny her ýurtda çykarýarlar. Ona şuň ýalçyk salony we edil buna erbetden sidenýalar zatlar seret soň tiklenýär buna materialy soň tiklenemeň diýe. Berde şuň ýalçyk bar da çok. Maksimalny arzan materiallardan edilen ýöne prosto plasmas. Serdin şuňa. Bar da çok açýana. Ýöne plasmasyň listi. Plasmasın listi ýokajyk plasmas listi. Avtomat korobka münýmez bizim 300 skor avtomat korobkadyr. Mehanikalar 5 skor zat gelýär. Ýok 4 skor.
Zadny bilen 5 hasaplan olan masalar olmaz. Mekanik elyan ammadır. Berde şuňa çykyr uçnojugy bilemok işleýän okmy. Şulon kondisioner işleýän olsa has gowy bolardy. Sebäbi häzir balyga da gitsen, prinsipi gowy maşinle edil balyga da gitmek üçin gowy maşinemde näme otay sürdüm gitdim. Çyzylsa, otay butay değse gynanjak zady ýok da $500, $1000 aralygynda maşin öýdi. Maksimal ardan hemem batanok. Häzir maşinle gitýän bizinkilerle 2 ton da batya näle kolondy. Edil bir spesialny şow bolmasa polny privat olmasa batya. Bu olsa batanok. Ýadyňyza düşsem SSR döwründe şu ýerde suratny ojak bir zappy bar, Zaporoj diýdik. Bir de oňa ýöne bilemok ol maşin asly özünem. 69-da meňze tigirler kiçijek, 4 tane tigiri var, ýyly açylýardy bizinki şol bir nabad öze garnaşlamadyň kiçi wagtymyz. Şonda zappyda gitýärdik, biz polny privatda garpyzada gelýärdik çöllün. Hiç il batanok şol. Wapşe batmaýan maşin diýip şonu reklam edýärdiler, ýeňiljekdi. 69-da meňde Zaporoj diýdik biz. Şurada suratny ojak, siz näme diýäňiz ýokma suratda ýazyp. Howpsuzlygy. Gaty pes derejede olanlar, opşam şu kiçi maşinlaryň howpsuzlygy gaty pes derejede. O diýdim näme crash testde her ýerde gateret ýumurlýar içinde zat ulu travma almak şansın ken bu maşinlarda. Şuňalak olanlar kiçijek 2 adam normal, 2 adam arkaňa 3 ýa, onun 3 üçüncü dar ýöne edil aýagyna giňje oturýar öyle bol. Erwetler 2 adama bolýa. Balyk etsen şundan ha. 3 köşük zat ýok, aýdyp berer. Maksimal prostoy ardan materialy nedilen maşin. Bagajnik водителиň sideniyetiniň aşagyna açylýar. Ana şuňa alçyk. Bagajnigi, kiçijek bagajnik. 3 köşük zat asygyna okmaňa. Gaty kiçi bagajnik. Ýani bir açykla salsaň bolar da, ýani 3 köşük. Aýo, goýunsyňmy oňa. Gaty ýeňil o kapot we ýöne ora ýukaçyk galaýy bul. Gaty ýeňil. Ana bärde şuňa alçyk. Ana näme takylýar? Ana. Walla. Gidecek zatda ýeňiljek de. Motoryny serdim olanlar. 3 silindr, ana bir gar motor var. Gör bir saatyň içinde alyp söküp oňurp berýärler. Karburatordur bu. Matizlar injektor gelýär, köpüsi. 0.8'lik motor, 40 atım gücü, nolan 117 sekund bay. Yani 100'e çıkarma bu. Ne çıkarmağında ne olsa olan yasa. Karoçları mendak çeker, şu yerde sürcük, bir ovan içinde. Oho. 0.8'lik diye ama elbette nasıl o? Yani gaval ya. Diga gaval ya. Tormozlaram slabıken bilen näli senen. Tutanok däl ýöne opşy tormoz tutuculugy. O den gowy däl. Ya biz şu Toyota'da da Lexus'a uğraştık şondan. Häzir bu maşinna ne olur 60 saat 10 ýarlak saat barlajak dälir ne olanlar. Karoçy ütküş bir basacak zadym ýok. Maşin 08'de öýde gaty bassak. Bu ne öz kodu ýöne sürlüp ýankal gumada sürüp berler maşinler o. Birinin potrodu var şoňa sürýär. Gülýär ana. Görek gidip gelemden. Şu wagt biz owaň içindedir. Owa däli şäherçäň içinde. Gülistan şäherçetinde. Daha şu şäheriň Gülistan şäherçesi bolup gitýär. Owa dämay bäri. Soň şäherçe bolýar şeýlem. Ayna şuňalyk edil bir üç köşük zady ýok. Maşynyň ruly agyrja, şu 6-7-nji ýaly. Maşynyň ödem jululyň deňeşdirsen bolýar. Bir avtomat, jululyň avtomat diýip hasaýdan şoňalyk şuda. Ütköş komfort ýok berde. Ýöne şu avtomatly maksimum komfortdy. Maňa bolmaýar bu maşina. Kurukda da goza razorda girsek toplanar. Nähili ýaly tikosyryanlar.
biraz zat batlara kuruwada gir gördüňiz näle tigir galajak bolýar. Men edil oň galagam dälmi? Ve ýa-ni prikol tutanyrsa, videoda biraz prikol bolmasa gowda. Beýleki maşinlarda men spakoyn tutup oturýardym. Bundan kellem çykdy. Dur şu operator var. Eýlek maşinlarda ben spakoyn tutup oturýar. Ya bulla kellesi çıkıp duruyor. Video gol çek görüp kellesi çıkarıp alıp oturýar. Düşünýärmi? Darıçy. Öçüreli. Yani bilen guruluşdyna tikon. Maşinanyň polnu davolny. Şu ýerde men YouTube goýjak, aýtmadyk ýerim. Balygy gidemde diýe. Opel'da da gitýän ekenler olnu. Başga da ýene bir iki maşina adyny aýtdy da, Jeep'da da gidipdirler. Batýat da, hesi batýady. Olum gidýän ýeri bu daş bolup çölüň içine bir gidýärler, näçe 100 kilometr diýip. Şu tak balygy gidýän eken, şu taýda batýat da. Ýöne şu maşiny bir ýerden batyp görýän, şonu gidýärler. Bu da batmanyň sebäbi ýanky 640 kilometr agrab bir tonna diýerler. Yarım tonnadan çalajak ulurak bolýar. Opşum ana şoňa adam gılavın davolny öz maşyndan boldy. Iňe saklaş ol. Her bir adam öz maşyndan davolny bolmaly. Öňkü videoda aýtdym. Maşyndan davolny bolsaň boldy. Şeýdi parkovka goýamda. Ýerine seredip çyk. Lübowat etden sen göwnüňe iňe saklaş ol. Ana ulanlar şoňa alap zor boldy. Göwnüňe ýarany sökma, suratda like, kommentariýa goýun. Maşyn gatardan şoňa görä ütköş hissa ýok maşynyň maksimal ardan komplektatsiýada edilen spesial edilen maşyn. Spesial kiçije edilen benzin az yakarýarlyk 08'lik däro. Esine soradym ýa-ni polnu bak etseň näçe wagtyňa ýetýär? Ýadymdan çykýar ýa. Pol ýadymdan çykýarke wagty bilenok. Ýöne benziniň ýysyna da 3 gün gidýän ekeni. Ondan soň adadyk bir şey diýip benzin uýsaň zapravkada balygy gidip gelýän ekenler däre 200 kilometre gidip gelýärler. Bärde populyarny eken bu maşyn tiko edil başga welaýatlarda men görmedim. Siz görüňiz hökman suratda kommentariýa ýazın. Bu maşina men orgaýat delli hiç şeýlek bir bu maşina abzor edel zat diýip niýetde de ýokdy. Bir Matiz abzor edelip gördük da ýöne geldi olun sertip bu näme tiko şuňalyk. Ondan soň biram bezelenni men geçenki edek gelemde daş ol bağlarda gördüm. Bu näme bärde tiko şuňal populyar zat diýdiler. Opşam bärde populyarny da şu Matizam şuda ikisem gowaryp sürýärler adamlar. İşlerini ýarýar znaçyt boldy sürýärler. Esasda her kimiň öz maşyny öz işine ýaramak galan zat. Oram. Ana şeylerden absurduyny kim tikwardy etberýär. Terýüňe nesip etsin. Ýanky al ikinji maşyn hökmüne köpsi alasy etberýär, köpsi herälne balyga ýa-da ýanky alyk melligi zady bolýar, o paltasy bolýar, buğday bolýar, şoňa atlamak üçin alasy gelýärler. Terýüňe nesip etsin, iňe sağ adam janyň sag bolsun.